Türkmenistanda geçen ay höküm süren ayazlı hovada ekinleri soğuk uran dayhanlar ekin meydanlarını sürüp soğan ve sarımsak ekmek işlerine täzeden girişdiler. Lewap vilayetinin dayhanları doňoklugyň getiren netijeleri zerarly, uly maddi ziyan çekýändiklerini bellep, gaýtadan ekin ekip üstümüzdäki ekirançylyk ýylyny birneme bolsa da halas etmäge çalışýandyklaryny aýdýarlar. Çärjüw etrawynyň Farap şäherçesiniň obalarynyň ekin meydanlarynda güýzde ekilen soğanyň we sarımsagyň kökü çüýräp başlandan soň daýhanlar hasylyň bolmajakdygyna göz ýetirip bu meydanlarda sürüm işlerine başladylar diýip Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy aýtdy. Geçen aýda Türkmenistanda howanyň temperaturasy rekord derejelerde pesagaçdy. Bu gökbakça önümleriniň doňmagyna, ekin meydanlarynda we ýyladyşhanalarda ekinleriň aglabasynyň sowuk urmagyna getirdi. Şunda ekrançylar we telekeçiler öňümüzdäki aýlaryň hem özleri hem de ilat üçin ýeňil bolmajakdygyny duýdurupdylar. Türkmenistanda soğanyň we sarımsagyň iň köp ekilýän ýerleriniň başynda gelýän Lewapda daýhanlaryň ençemesi güýzde eden azaplarynyň puja çykandygyny aýdyp, häzir ekişi gaýtadan, noldan başlaýandyklaryny gürrüň berdi. Ekiş yerleri daýhan birleşiklerinki bolsa da daýhanlar ony sürdürmek we tekizlemek üçin özleri maddi serişde sarp etdiler. Şeýle-de ekilen soğanyň üstünde çäge tepip çykmak üçin her meýdana 20 ulag çäge satyn aldylar. Olar her ulaga 200 manat törediler. Şeýle-de ekiş wagtynda hakyna tutma işçileriň her biri üçin her gününe 200 manat berdiler. Bu işçiler soğanyň üstünden dökülen çägäni tekizläp çykdylar. Daýhanlar soğan tohumynyň her 1 kilogramy üçin de $100 tölediler. Indi şu çykdyjylaryň ählisini gaýtadan etmeli bolýar. Dip Lewaply daýhan anonimlik şertinde habarçymyza aýtdy. Daýhanlar doňoklugyň getiren netijeleri zerarly döwlet tarapyndan özlerine goşmaça goldaw berilmeýändigini aýdyp, özleriniň bu ýyl umuman bankroda tarap barýandyklaryny hem belleýärler. Täzeden ekin ekip üstümizdäki ekirançylyk ýylyny birneme bolsa da halat etmäge çalışýarys. Dip daýhan belledi. Azatlyk baýdalanlar barada Sewitiň oba hojalyk bölümi bilen habarlaşyp goşmaça maglumat ýa komentariýa alyp bilmedi. Bu aralykda Sewitde soğanyň bahasy ýygyderli ýokarlanýar. Soňky bir aýyň dowamında soğanyň narhy tasy 3 hesse gymmatlady. Mundan bir aý çemesi ozal 1 kilogramy 5-6 manat aralygynda bahalanan soğan häzir 15-18 manatdan satylýar. Hususy dukan eýeleri bolsa soğanyň 1 kilogramy 19 manatdan satýarlar. Bu görülüp eşidilmedik zat diýip habarçy aýtdy. Daýhanlar bolsa häzirki ekilen soğanyň maý aýynda hasyl berjekdigini aýdyp, täze hasyl ýetişýänçä soğanyň bahasynyň 30 manada çykmagynyň ähtimaldygyny çaklaýarlar.